Bugün biz gepleşigimizde adamların arasında gatnaşyk barada gurrun ederiz. Bizim bugünkü gepleşigimiz başlamaw öwrenmek barada bolar. Adamlar bilen gow gatnaşykda bolmak adamyň durmuşyny iň kyn zat. Hawa dogry aýdýan, bu esasy meseleleriň biri. Köp adamlar kyn gatnaşyklar sebäpli ejir çekýärler. Şonuň üçin bugün bu tema hakynda gurrun ederiz. Şeýle-de biz dogruçylyk barada hem gurrun ederiz. Käwagt dogruçyl bolmak kemçilik ýaly duýulýar. Ýana şonda dogruçylyk o gatnaşyklaryň döremegine oşant boşýan bir häsiýet, jemgyýetde we beýleki statusy garamazdan dogruçylyk üçin ýürekden syla hormat alyp barýar. Hemişe dogruçyl bolmak mümkinmi? Şeýle ýagdaý gözeňine getireliň. Joraňyz täze köýnek satyn aldy. Emma bu köýnek oňa gelişmeýär. Ol sizden köýnegi maňa gelişýärmi diýip soranny, siz oňa köýnegiň gelişmeýändigini açyk aýdyp bilersiňizmi? Ýa-da joraňyzy öýkeletmezlik üçin dymarsyňyzmy? Şeýle ýagdaýda näme etmeli? Eger jogabyny bilmek isteseňiz, onda gepleşigimizden daşlaşmaň mehriban dinleýijiler. Bilýäňizmi? Dogruçylyk siziň keýpimize has gowy täsir etýär. Belki bu gemräk emeşdilýändir. Ýöne bu hakykatdan şeýle. Yalan sözlemek yürekde stres we gorku döretýär. Eger siz ýakynlaryňyza biwepalyk eden bolsaňyz, içimizde wyjdanyňyz sizi gynap başlaýar. Bu içki ýagdaý akly ziýan ýetirýär. Ýejelerine uklyňyz tutmaýar. Bu nirne bolsa, iri bu geç syryň aýan boljak aladalary sizi gynanýar. Kyn ýeri. Dogruçyl bolmaga näçe synaşsakda, elmydama beýle netije bermeýär. Mysal üçin, burlamelýärmizde damýarys, ýa-da göwnümize degilmezlik üçin ýalany galkan ýaly öňümizde tutup, arkasyna dirdenýäris. Kimdir biri bilen duşmak islemesep, ýa-da bir ýere gitmek islemesep, meniň işim köp, wagtym ýok diýäris. Käwagt täze tanşyň bize biýan bermegimden gorkup, tanşmazlyk üçin ýalan sözläp, köp bahana tapýarys. Belki siziň durmuşyňyzda hem şeýle ýagdaýlar bolanlar. Şeýle ýagdaýda näme etmeli? Mende bir pikir bar. Daşymyzy gurşap alan dünýä bilen aramyzda diýwar gurmagyň ýerine owdan penjere ortak nähil bolar? Penjere daşardaky adamlara içerdäki wagtlary görmäze. Bize bolsa, daşarda bolup geçýän zatlary görmäge kömelidir. Diýwar iki tarap üçin hem päsgelçilik bolup biler. Biziň içki ýagtalygymyz beýleki adamlara şokla saçyp biler. Penjeräniň üstülen ýagtalygymyzy görkezip bileriz. Penjere gatnaşyklarymyza aýdyň we arasy görkezmäge kömek eder. Hawa, hiç kimiň şüphelenmezligi üçin açyk we aýdyň bolmak möhümdir. Mysal üçin, bir ýere howlukýan bolsa, gaty sypaýy we açaçan aýtmaly. Ýöne anam bilen, maňa düşünersiňiz diýip umyd etýärin diýip üstüni ýetirmeli. Bir wagt bize alada goýan bolsa-da, onu dogry aýtmalys. Eger biz bir adam bilen görüşmek islemesek, onuň sebäplerini pikirlenmeli. Aladalarymyz barada açaçan gurlaşmaly. Muny bir ýatda saklaň. Kimdir biri bilen atnaşyk hapda gurlaşsaňyz, diňe bu hakda näme pikir etýäniňiz barada gurlaşyň. Duýgularyňyzdan başga zat aýtmaň. Adam bir zat üçin bunakarlap başlasaňyz, onuň dogry bolmazlygy mümkin. Çünki siz Hudaý däl, onuň ýüreginde nämäniň bardygyny bilmeýärsiňiz. Siz biňe bir zady bilýärsiňiz. Bu oňa bolan duýgularyňyz. Eger düşünşmezlik ýüze çyksa, onda hemmedan gowy ýaly edip görkezmäge çalyşmaň we ýalanyň arkasyna bukulmaň. Yalandan araňyz özüňde duýgularyňyz we pikirleriňiz barada açaçan gurlaşyň. Ol baradaky duýgularyňyz hakda netije çykarmaga oňa mümkinçilik beriň. Atmaşyklaryňyzyň gowy bolmagy üçin belki ol dogry netije geler. Süýji ýalanyň aňartynda bukulanyňdan azy hakykaty aýdanyň gowy. Inni bolsa gelin, helki joraňyz baradaky soragymyza jogap bereliň. Ýagny, joraňyz täze köýnek satyn aldy. Emma bu köýnek oňa gelişmedi. Ol sizden
köýnüňim maňa gelişýärmi diýip soraýar. Şonu näme etmeli? Onuň bu köýnügi üçin çykdaýjy dönlegini siz bilýärsiňiz. Eger siz oňa köýnüginiň gelişmeýändigini aýtsaňyz, ol öýkeler. Eger aýtmasaňyz, onda siz ýalan sözlärsiňiz. Siz näme etmeli? Şeýle ýagdaýda nädip ýalan sözlemän, joraňyzy öýkeletmän bilersiňiz. Mukaddes kitap bize sevgi bilen jogap berme uğradyar. Efesliler 4-nji bab 15-nji aýatda şeýle diýär. Tersine hakyky sevgi bilen aýdyp, bedeniň başy bolan Mesih ýaly hemme taraplaryň kämilleşeriz. Eger joraňyz jogap talap etse, onda ýüz görmän dogruýyny aýdyň. Indiki gedek saňa başgarak köýnek satyn almak gerek. Eger isleseň, bile saýlap bileriz. Şeýle ýagdaýda dogry we takyk jogap bermek gerek. Hawa, dogruçylyk we malakatlyk utgoşanyny gowwalýar. Boy Hudaý size akpata bersin. Mukaddes kitapda şeýle ýazylan: hakykat bizi azad edýär. Şeýle-de İsa hakykat diýip ýazylan. Muňa nähil düşünmeli? Hakykat şo. İsa biziň üçin qurban bolmaga geldi. Sebäbi hem adam günäli. Biziň aramyzda alanmadyk adam ýok. Emma Hudaý bizi günälerimizden aklamak üçin İsa Mesihi yeri berdi. İsa ölüme boyun bolup biziň günälerimiz üçin qurban boldy. İsanyň qurban bolmagy bizi günälerimizden azad etdi. İsa iman edenleriň ählisi, gutuluşy we ebedi ýaşaýşy sowga dally. Ine hakykat şudur. İsa Mesihiň näme üçin ýere gelenligini düşünelmezde, Hudaýyň hakykaty mukaddes ruh arkaly aýan bolýar. Bize hakykat bilmek ören wajyp. Günäldigimizi hem bilmegimiz örenmekimdir. Şeýle-de bize günälerimizden halas bolmagy mätäsdigimizi bilmek hem wajyp. İsa Mesihiň ölümi arkaly biz Hudaýyň bagyşlamasyny alyp bilýändigimizi bilmek wajypdyr. Gelin häzir bilelikde doga edelim. Gudratly güýçli Hudaýym, adamlar bilen dogry we gowy gatnaşykda bolmagy öwrenmäge mümkinçilik bereniň üçin saňa minnetdar. Dömüşimizdaky her bir ýalan üçin bizi bagyşla. Biz ikiyüzlükden we günälerden azat bolmak isleýäris. Biziň dinleýijilerimiziň azat bolmagyna kömek et. Nä dogry gatnaşykda bolan adamlar bilen açaçan, aňy düşünjeli we söýgülerini gurlaşmaklary üçin kömek et. Durmuşymyza öz nuruňy saç. Amin. Eger her bir ýagdaýda dogruçyl we dürüst bolsak, töweregimizdäki adamlar bu häsiýetimize hökmän gowy baha bererler. Adamlar bilen dogry gatnaşyklar we onuň bilen baglanşykly beýleki ýagdaýlar barada gurrungyzy biz gepleşigimiziň indiki sanyna dowam ederiz.